المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Durudy biadad hady dinga, Resuly rahmatal lil aleminga. Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi, Mudam ummat uçun talhirdi aýşy. Didi mabut aneň atyn Muhammat, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga ham. Tamamy muhlis, mutadaýyn musulman byradarlardan haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly Muhlis, mütedeýin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu altmyş dörtlenji sabagy, bir ýüzu altmyş dörtlenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Sulh-i Hudaýbiýanyň ihtitamy wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem takryban on bäş ýüz sahabaýy kiramlar bilen ihram baglap, hajyň gurbanlyk mallaryny, düýelerini haýdap, Haj we umra etmeklik üçin Hudaýbe diýen mantykaça barypdy we şo ýerde kafyrlar allaryndan çykyp many boldular, gaýtaryldylar. Bil-ahyra sulh etmeli boldy. Öňki mejlisde huzurlaryňyzda Muahide-i sulh, Mektubname-i sulhda näme maddalar iki ýazyldy, ony eşitdiňiz. Zahyran garap görseň, zahyran garap görseň, musulmanlaryň şikestine, musulmanlaryň pes galmaklygyna we musulmanlaryň kafyrlardan maglup bolanyna meňzeşdi zahyran garap görseň. Näme üçiniki şol sulhnamada ýazylan maddalaryň ekserisi kafyrlaryň nef'ineti. Ony kablan batefsil eşitdiňiz. Şol halatda Hezreti Abu Jendel razyýallahu taala anhu kafyrlaryň kaýdyndan boşanyp, zanjyr-u zawlanlary süýräp gelen pillasynda Pygamberlerimiz şul sulh bozulmasyn diýip, muny kafyrlara pes teslim eden pillesinde sahabalaryň ýüreklerine şu rakam bir gaty gamgynlyk u perişanlyk geldiler ki, sahabalar aglaýardylar. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu Pygamberlerimiziň ýanyna baryp gaharynyň zoruna birnäçe gürrüňleri aýtdy, muny kablan eşitdiňiz. Aýa bizleriň ýolumyz hak dämi? Aýa bizleriň kitabymyz hak dämi? Aýa siz pygamberi berhak dälmi? Aýa, bizleriň şehitlerimiz jennetde we olaryň maktullary jähennemde dälmi? Pygamberlerimiz hemmesine musbet jogap berdi ki, Beli, beli. Onda näme üçin bizler munça harlyg-u zilleti berdaşt edip, bul sulhy edip otyrys? Halaniki bizler jan bermeklige, gan dökmeklige, mukabele etmeklige, Yslam we Kurandan difa etmeklige hemmämiz amada. Näme üçin bizler munça harlygy zilleti berdaşt edip, bul sulhy bizler kabul edip otyrys diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden sorady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Omar! Eý, Omar! Hüşýar bolganyň, men özümden çykaryp haýsy bir işi edem ýok diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Rabbymyň permany bilen, hidaýaty bilen men şul sulhy edip otyryn. Şul sulh zahyran musulmanlaryň Harlyg-u zilleti, nakamlygyna, eger şul sulhuň özi zahyran görünenräk bolsa hem, amma bul sulhuň netijesinde, bul sulhuň yzynda bizlerge kamýaplyk bar, fathu nusrat bar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu şol gahar üstüne Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna geldi. Gördük Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu köp bir mutmain otyr, hiç gahary hem gelen ýok, perişan hem däl, dyk hem däl. Bilkül bir bahawsala, baistikamat, aram-u rahat otyrlar. Soň aýtdy ki, Eý, Abu Bekr! Bul bolup ýatan halata gara, bul ýazylan sulhnama gara, bul bizleriň zillet-u harlygymyza gara, aýa bizler hak dälmi? Pygamberlerimizden soran sowallarynyň hemmesini Hezreti Abu Bekr Siddykdan sorady. Hezreti Abu Bekr Siddyk razyýallahu taala anhu bular hem biaýnihi Pygamberlerimiziň beren jogabyny berdiler, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Eý Omar! Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdy ki, Eý Omar! Dargazap bolmagynyň, gahar etmeginiň, şul adamyň eteginden mahkam tutgynyň, kasam ol Allahy ki, Abu Bekriň jany şonuň kabzasynda, şul adam barhak pygamber, şunuň eden sulham barhak we şunuň eden sulhunda kamýaplyk bar diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Şo diýenden soň Hazreti Omar razyýallahu taala gahary sowydy. Hazreti Omar razyýallahu taala aýtdy ki, soň puşeýman etdim diýýär, gahar etmesem boljak eken diýip diýýär. Lekin tebigy gaharym diýe. Şol jihetden kança rekat nefil namazlar okyp toba etdim ki Pygamberimize gahar edip geplän ekenim diýip. Kança gulamlar azat etdim, kança sadakalar berdim, Kança mertebe paýgamberlerimizden muafy diledim diýýär Subhanallah diýiň bawazy belent. Köp puşeýmanlar etdim, soň bildim ki, soň kelläm açyldy ki, bul sulh bizleriň faýdamyza tamam bolan eken diýýär Subhanallah diýiň bawazy belent. Bil ahyra sulhnama ýazyldy. Şol halatda zanjir-u zawlanasyny boşadyp süýräp gelen bir mazlum Biçara, kança aýlardan bäri kaýdu bentde zindanda ýatan jowany hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem awwala-ha ýalbaryp gördi Suhaýl ibni Amra her kança ýalbardylar satyn bergin diýip ýalbardy amma kabul etmänden soň Pygamberlerimiz muny teslim etdiler. Pygamberlerimiz muňa aýtdylar ki sen sabyr etginiň. Allatagaladan sogap talap etginiň, Allatagala saňa we seniň hemdiwarlaryňa tiz pursatda azatlyk, nejat we kamýaplyk nesip eder diýdi. Subhanallah diýiň babaji bir. Bil-ahyra Suhaýl ibn Amr ol oglunyň gulagynyň götüne bir gaty bir şapbat urdy we muny tartyp alyp gidip ýakasyndan eltip öz jemaatyna, öz neperleriniň içine goşup gaýtdy. Kablan eşitdiňiz ki, Hezreti Omar razyýallahu anh çapalap baryp gylyjyny eline berjek boldy, Pygamberlerimiz gaýtardy. Bil-ahyra Suhaýl ibn Amr öz ýanynda gelen moýsefitler bilen geldi, sulhnama imza etmeli boldular. Sulhnama owwal bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem imza etdiler. Soň Abu Bekr Siddik imza etdi. Onuň yzyndan Omar Hattab razyýallahu taala bular imza etdiler. Soň Osman Gani, soň Aly ibn Abi Talyp, soň Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu, soň Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu, soň Abu Ubaýda ibn Jarrah razyýallahu taala anhu, soň Muhammed ibn Maslama razyýallahu taala anhum ejmain bular imza etdiler. Kapyrlar tarapdan Suhaýl ibn Amr, Mikraz ibn Hafs, Huwaýtib ibn Abdul Uzza we başga birnäçe bularyň serdarlary bul sulhnama imza etdiler. Iki nusga ýazyldy. Bir nusga pygamberlerimize berildi we bir nusgany Suhaýl ibn Amr özi eline aldy bir mektuby, mektuby sulhy. Soň bular aýrylyşyp, Gaýtmaly boldy. Suhaýl ibn Amr öz neperleri bilen bul bendisinam aldy dänigem, bul Mekgä tarap hereket etdi. Indi Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge Allatagala tarapdan şo ýerde höküm nazyl boldy ki, şul muhassaryň hökümi Ehram baglandan soň, haja niýet edenden soň, haja gidip barýan pillasynda, ýolda haýsy bir ogry, duşman ýa merizçilik, ýa ýene şu rakam bir muşkulat tapylyp, haja gidip bilmän, munuň özi muhassar bolup galsa, bent bolup galsa nämiş etmeli? Munuň özi, mutawajjy boluň! Eger gurbanlygyny iberip biler ýanak bolsa gurbanlygyny ibermeli we gurbanlyk edilýon mantykada şo ýerde gurbanlyk etmeli. Eger gurbanlygyny iberip bilmez ýanak bolsa, onda gurbanlygyny soýup, ehramdan çykyp, kellesini halk etdirmeli saçyny kaýsy ýerdeýki muhasser boldy, kaýsy ýerdeýki bul bend edildi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sahabalardan birine aýtdy ki, şul on 500 sahabaýy kiramlaryň içinde kygyryň, hemmesi gurbanlyklaryny soýsun diýdi. Gurbanlyklaryny soýsun, ehramdan çyksynlar, saçlaryny aldyrsynlar, halk etsinler ýa kemeltsinler, indi wapas Medinä gitmeli bolduk diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Özleri üç mertebe çykyp gygyrdylar, Eý, meniň ashablarym! Sizler gurbanlyklaryňyzy soýuň, ehramdan çykyň, saçyňyzy halk ediň ýa kasyr ediň. Sahabalar aşak garap aglaşýardylar, hiç haýsysy ysgyn ýokdy ki, turup bular gurbanlyklaryny soýsalar, näme üçiniki? Köp wagtlardan bäri Hanaý Käbäniň yşku-muhabbetinde köýüp ýördüler. Köp umydy-arzuwlar bile gelipdiler. 500 kilometr! 500 kilometr ýeri düýä münüp, pyýada ýörüp bularyň özi köp gynanyşyp gelipdiler. Amma Hanaý Käbä ýetip bilmän, haj edip bilmän galandygyna gaty perişan bolup bular aglaşýardylar, hiç haýsynda ysgyn ýokdy ki turup gurbanlyk etseler we ihramdan çyksalar. Hemmesi aşak garap aglaşyp otyrdylar. Üç mertebe Pygamberimiz kygyrandan soň hem bular aglap oturdylar. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz haýmalaryna bardy. Hezreti Ummi Salama razyýallahu taala anha enemiz bul pygamberlerimiziň hemsaparydy şo şol nobatda. Şulary bile alyp gelipdiler Ummi Salama razyýallahu taala anha enemizi. Bular haýmanyň içindeti. Barandan soň haýma girip aýtdy keý Ummi Salama, Sahabalarymyň hemmesi aglaşyp otyrlar. Hiç haýsysy gurbanlygyny edip ehramdan çykasy gelen ýok diýdi. Hazreti Ummi Salama razyýallahu taala anha enemiz pygamberlerimize köp bir ýagşy meşwere berdiler. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, Sahabalaryňyz köp teklifler gördi, köp zahmetler gördi, köp ketde umytlar bilen gelipdi. Amma ijaza berseňiz, Allah tarap Allah Taala tarapdan ijaza bolsa, bular kytal edip, uruşyp, zordan hem baryp haj ederdiler diýdi. Allahu Ekber diýiň bu awazy belent. Lekin Bular şul haj edip bilmedikligi sebäpli gaty perişan. Şol jähetden siziň aýdan gepiňize bular amal edere ysgyny ýok, harekedi ýok. Siz özüňiz baryň dänigim, öz gurbanlygyňyzy soýuň we öz hadymyňyza kygyryň gelip siziň saçyňyzy Alyp bersin, halka etsin, soň siziň eden amalyňyzy görüp, olarda hem ysgyn peýda bolar, olarda hem howsala peýda bolar, soň olar hem gurbanlygyny soýarlar we ihramdan çykyp, halk ederler diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Garaň aziz kowumlar, bul syretiň mana şul jüzünden malum bolýar ki, aýalyň hem eger Zi raý bolsa, sahyby meşwere bolsa, akly fikri berjaý bolsa, aýaldan meşwere almaklyk munuň özi hem sünnet ekeni. Aýaldan meşwere almaklyk, ondan bir raý soramaklyk, ondan bir maslahat soramaklyk, bul hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek tarykalary ki aýal nämäni bilýär? Aýalyň elinden näme iş gelýär? Aýalyň kellesi nämä açylýar? Ony bülkül hasap etmän ýörmeli däl. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nubuwwat beriljek pilläsinde, pygamberlerimiziň üstüne bir halaty müşgil gelen pilläsinde Enemiz Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anhadan gelip meşwere aldylar. Olar köp ýagşy meşwereler berdi. Olaryň meşwerelerine Pygamberlerimiz amal edip kamýap boldular. Sulh-i Hudaýbiýada Pygamberlerimiz Ummi Salama aýallaryndan meşwere aldy we bularyň beren meşwelerine amal edip Pygamberlerimiz kamýap boldy. Şol jähetden aýal ki salyha bolsa, aýal ki abyda bolsa, aýal ki batakwa we bataharet bolsa, Aýaly ki Hudanyň wakean ýagşy söwer bendesi bolsa, onuň meşweresinde haýyr bolmaly Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ha amma her bir kes u nakes aýalyň, her bir bihuda u biakyl nakysyl akyl aýalyň, bişerm bihaýa u biperde aýalyň, we akly u fikri berjaý däl aýalyň, Hudanyň ýoluna dogry däl aýalyň meşweresini hergiz almaly hem däl, onuň bilen meşwere hem etmeli däl. Ummi Salama razyýallahu taala anha Pygamberlerimize şo diýip meşwere berenden soň, Pygamberlerimiz özleri çykdylar, bileklerini çyzgap, özleri amada bolup, öz düýelerini Pygamberlerimiz hä gurbanlyk etdiler, mutawajjy boluň. Amma Pygamberlerimiz haýsy düýäni gurbanlyk etdiler, mutawajjy boluň. Gazweý Bedrde, Gazweý Bedrde Abu Jähl katyl bolan pillasynda Abu Jähl iki 1000 nefer müşrikine Mekgä serdar bolup gelipdi. Munuň bir düýesi bardy ki burnuna tylla halka dakylanty we gulagyna tylla halka takylanty we şu rakam bul düýäniň özi tamamy ähli Mekgäniň içinde kymatbaha meşhur düýeti. Şol düýäni Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge Sahabai kiramlar maly ganymatdan bagşyş edip berenteler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol düýäni Allanyň ýolunda gurbanlyk etmeklik üçin alyp gelipdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Mundan malum bolýar ki, pygamberlerimiz, sahabai kiramlar nirde ýagşy görer mallaryny Allanyň ýolunda gurbanlyk etýärtiler. Lan talalul lan tanalul birra Hatta tunfiku mimma tuhibbun. Allah Taala elan edenti ki, Eý meniň bendelerim, sizler, ha, Sogap, ejr, kamyl sogapga ýetişip bilmeýärsiňiz, ta wagtyki sizler ýagşy görer mallaryňyzy Allahnyň ýolunda gurban etmeseňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem biraha şul ýagşy maly gurbanlyk etmeklik üçin, ikilenji kafyrlaryň ýüreklerinde dag goýmaklyk üçin Kafyrlaryň ýüreklerinde şikest bermeklik üçin bularyň ketdeken serdarynyň tamamy memleketi Arapda meşhur we muteber sawary düýesi ki bul tylla dakylanty munuň burnuna we gulaklaryna şol düýäni paýgumberlerimiz öz mübarek elleri bilen Allahnyň ýolunda zebh etdiler gurbanlyk etdiler Subhanallah diýiň bawazy bilen. Paýgumberlerimiz bul düýäni soýdular we soň Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadymlaryna gygyrdylar, Gel meniň saçymy halk etginiň. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň hadymlary gelip saçlaryny alyp berdi. Paýgamberlerimiz ihramdan çykdylar. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň gurbanlyk edeni we saçyny aldyrany, ihramdan çykanyny sahabaýy kiramlaryň hemmesi gördi, Pygamberlerimiz orta arasyna baryp hemmä görkezip Pygamberlerimiz bul işe enjam berdiler. Soň sahabalarda birnäçe ysgyn peýda boldy, birnäçe hereket peýda boldy. Soň hemmesi turup örlediler we her kaýsy baryp öz düýelerini gurbanlyk etdiler we her kaýsysy saçlaryny aldyrdylar, bazylar saçlaryny kemeltdiler we ihramdan çykdylar. Amma gaty gamgyn u perişandy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dua edip berip durdylar. Halk etdirenlere üç mertebe dua etdiler Pygamberlerimiz we kasr etdinlere kasr etdirenlere bir mertebe dua etdiler saçyny kemeldenlere we saçyny bülkül düýbünden aldyranlara üç mertebe Pygamberlerimiz dua etdiler. Sahabaýy kiramlar ehramdan çykyp, gurbanlyklaryny soýup, ondan soň Pygamberlerimiz elan etdiler ki indi wapas hereket etmeklige amada boluň. Sahabaýy kiramlar hemmesi goşlaryny daňdylar we esbaplaryny hemme zatlaryny jemläp, düýelere ýükläp, bularynyň özi iki hepde, zarfy on bäş gün şol mantykaýy Hudaýbiýede ikamat edenden soň, wapas bular bu ýyl haj etmän, şo ýerden wapas Allahtagalanyň hikmeti te, Perwerdigarymyzyň hidaýaty te, ki bularyň özi wapas Medine-i Münewwerä tarap gaýtdylar. Wagty ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä garyp geliberen pillasynda Kurany Şerifiň bir surasy, Sure-i Fetih nazyl boldy ki, Inna fetahna leke fethan mubina, Sure-i Fetih nazyl boldy ýolda häli Medine-i Münewwerä gelmänkä. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahabaýy kiramlar duruzdylar, jemlediler hemmesini. We Hezreti Omar nirde, Omary kygyryp geliň diýdi. Omary Pygamberlerimiziň ýanyna aýdyp geldiler. Pygamberlerimiz Hezreti Omary ýanynda oturdyp goýup, başga sahabalary daş-töweregine üýşürip, Sureýi Fatha owalyndan ahyrynaça tilawat etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allah tebarek we taala bul surede aýtdy ki, Eý meniň mahbub Pygamberim, şul sulh bilen, Şul sulhy ki sen we seniň sahabaň duşmanlaryň mukabalasyny etdi, şul sulh bilen saňa bir aşikara, bir hawyda, bir ketdeken azym nusrat-u feth-u kamýaplyk nesip etdim diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Inna fatahna leke fethan mubina. Tamamy jahana görnüp duran açaýana bir ketdeken kamýaplyk saňa şul sulh bilen nesip etdim diýdi Allah Taala. Bul aýaty, bul surany sahabaýy kiramlar eşidip, taajjuba galýardylar. Bu nä rakam bizleriň kamýaplygymyza boldy bul sulhuň özi? Bu nä rakam bizlerge bul sulhy mubin boldy? Hezreti Omar razyýallahu taala anhu taajjup galyp soradylar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden, Ýa Resulallah, aýa şul sulhumyz bizlerge sulhy mubin, sulhy azym, We sulhy aşikaramy? Pygamberimiz aýtdy ki, Bele, şul sulh bizlere ketdeken kamyýaplyk diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bil ahyra bul sulhuň kamyýaplygyny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlarga teşrihläp berdiler. Bul sulh nä rakamda musulmanlara kamyýaplyk boldy? Dakyk mutawajjy boluň. Bul sulhuň alty lihazdan, alty lihazdan bul sulhuň özi musulmanlaryň kamýaplygyna, musulmanlaryň fethu-nusratyna tamam bolan ekeni. Owalkysy şuldy ki, şul sulhdan owal musulmanlar bilen kafyrlar hiç gaýsy birek-biregine garaşyp, gepleşip we gürrüň edip, sohbet edip bilen ýokdular. Şunça birek-birine hädegi, hädik etýärdiler. we birek-birine nefret etýärdiler. Sahabalaryň ahlakyny we yslamyň Yslamyň muhassanatlaryny, Yslamyň husnu jemalyny, Yslamyň ýagşylygyny kapyrlar tanyp bilen ýokdy. Amma şul sulh bolandan soň sahabalar kafyrlar bilen bir mejlislerde oturyp, Yslamyň hakykatyny, Yslamyň syfatlaryny, Yslamyň ýagşylyklaryny beýan etmäne şuru etdiler we kafyrlar sahabaýy-kiramlar bilen oturyp bularyň ahlaklaryny, adebu ehtiramlaryny, bularyň dawatlaryny eşidip, Bularyň ýüreklerinde yslamyň şowky peýda bolup kança-ha şahsyýetleriň musulman bolmakyna sebäp boldy Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ikilenjisi, Mekge-i Mükerremede kança musulmanlar iki bardy olar yslamyny zahyr edip bilen ýokdular. Olar yslamlaryny açaýana zahyr edip o ýerde yslamga amal etmäne başladylar ana bul bir ketdeken kamyýaplykdy. Bu üçlenjisi, ortalarynda duşmandarlyk bardy, her ýerde bir-birini tapsa urmalydy, katl etmelidi. Bul munafiratu katlu kytal ortalarynda halas boldy. Bul bir ketdeken kamyýaplykdy. We törtlenjisi, Islam barada oturyp munazara etmeklige, Islamyň hakkanyýetini ba düşündirmeklige, Islamga tarap olaryň öýlerine baryp, mantykalaryna baryp dawat bermeklige sahaba-ikramlarga mowky miýesser boldy. Subhanallah diýiň, bawazy belent. We Kurany Şerife eşitdirmeklige, tilawat etmeklige bir ketdeken mowky miýesser boldy. Bul hem bir ketdeken fathu nusratu, kamyýaplykdy. Ana bul, Netijeler bul sulhdan musulmanlarga hasyl boldy. Şol jähetden şul sulh bolandan soň, takryban zarfy üç ýylyň içinde ondan owalky ibtidaýy yslamdan tutup, ta Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä hijret edip gelip, wapas şol haj etmeklik üçin makamy Hudeýbiýä barynça, Kança neper iki musulman bolsa, şondan göre zyýadarak neperler ana şul zarfy üç ýylyň içinde musulman boldy Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ana bu sulhuň berekedidi, bu sulhuň kamýaplygydy. Bilahyra ana bul sulhuň netijelerini soň sahabaýy kiramlar aňlandan soň soň hoş bolýardylar ki wakyan bul bizleriň maslahatymyz ekeni, bizleriň kamýaplygymyza tamam bolan ekeni, bizleriň fathu nusratymyza munuň özi tamam bolan ekeni. Bilahyra soň bularyň Köpräkleriniň kellesi açylyp, bul sulha hoş boldular. Bul sulhuň ahyry akybatu netijesi musulmanlaryň kamýaplygyna boldy. Wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sureýi Fatehi tilawat edip sahabeýi kiramlara eşitdirdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhunyň we sahabeýi kiramlaryň ýürekleri tesella tapdy. Soň bularyň özi hoş bolup Medine-i Münewwerä geldiler. Medine-i Münewwerä gelip häli bir gün ötmäntiki Abu Basir diýen Bir sahaba, Bul kafyrlaryň kaýdu bendinde, zyndanynda köp wagtdan bäri bularyň özi bendi ekeni, bular boşanyp gaçyp geldiler Hezreti Abu Basir razyýallahu taala anhu. Soň bul gelip häli bir sellem oturmandy paýgamberlerimiziň ýanynda. Paýgamberlerimize gelip öz arzyny piş etdi, Ýa Resulallah, maňa kafyrlar gaty şikenje berdi, köp wagtlap meni bendi etdiler, zynjyr-u zawlany edip goýdular we hemişe meni wardar berýärdiler, urýardylar ki, sen diniňden gaýt, yslamyňdan gaýt, Kurandan gaýt, musulmançylykdan gaýt, eger meni iberasaňyz, meni bular yslamdan çykarman goýmaýar diýip aglady paýgamberlerimiziň ýanynda Hazreti Abu Basir razyýallahu taala anhu. Pygamberlerimiz, Indi sulh bolan her kimiki kafyrlar tarapdan musulman bolup musulmanlaryň içine gaçyp gelse, ony pes berip goýbarmaly diýip imza edilen tawafuknama bolan, gaty heýran bolup pygamberlerimiz sukut edip oturdylar. Häli bul Abu Basir gepini tüketmäpdi ki yzyndan iki neper gylyçly Çapalaşyp ýetip geldi. Ki kafyrlar iberen eken kabileý Banu Sakyfdanty. Kabileý Banu Sakyfyň serdary iki daýaw-daýaw neperi iberip goýberen eken, Baryň dänigem pes muny daňyp zynjyr-u zawlany edip, muny alyp geliňler, wapas gaýtaryp geliňler diýip. Pygamberlerimiziň ýanyna geldiler. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, Serdarymyz aýtdy, Muhammede baryp aýtgynyň suluhnama mutabyk amal etsin we bizleriň bendimizi wapas bizlere teslim etsin diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abu Basire garap aýtdy, Eý Abu Basir, seniň habaryň bar, bizler Hudaýbiýe mantykada sulh etdik, sulhymyzyň bir maddasy şul ki, Musulmanlaryň kaýsy biri Mekgeden gaçyp bizleriň ýanymyza gelse, bizler şony wapas teslim etmeli. Bizler muny sulhda tawafuknamada bizler imza etdik. Şol jähetden seni wapas teslim etmesek bizler ahdşiken bolýas. Sulhşiken bolýas. Lekin saňa men itminan berýän diýdi. Sen wapas şular bile gitginiň Allahtagala saňa tiz pursatda nejat we saňa rahy kuşaýyş, muşkulatyň halyny saňa nesip edip, seniň özüň serbulent bolup, kamyýap bolup, bularyň şerinden nejat taparsyň, amma bizleriň sulhumyzyň döwülmekligine sen sebäp bolmagynyň, sen meniň aýdanymy et-de sabr-u hawsala bilen wapas şular bile gitginiň diýdi. Garaň Pygamber sallallahu aleýhi wesellem nepbelan öz eden sulhlaryna pabentdiler. Nepbela olaryň öz ehtiýat etýärdiler. Bel ahyra Hazreti Abu Basir razyýallahu taala anhu Pygamberlerimiziň aýdanyny edip bul iki neperiň alyna düşdi. Bular gylyçlaryny ýalaňaçlap Hazreti Abu Basir razyýallahu taala anhu kowalap öňüne salyp alyp gitdiler. Zulhuleýfe diýen mantyka barypdy. Şo ýere baran pillasynda bularynyň özi ýadap oturyp, hurmalary bardy, taamlary bardy, şulary iýmäne şuruw etdiler. Hezreti Abu Basir razyýallahu taala anhu bir çalaklyk bilen Hüşýarlyk bilen, Bazy rowaýatlarda gelýär ki, hemdiwarlarynyň kaýsy biri jogap çaýa oturan pillasynda munuň gylyjyny aldy. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, bulara bir ýagşy gep bilen, ajyzlyk bilen gep berdi. Seniň gylyjyň nepbela ýagşy ekeni, munuň destesi nepbela guraw gurşalypdyr, munuň poşy nepbela guraw, muny kime gurşatdyň? Buny gepe güýmänden soň ol mutawajjy bolman özi çykaryp eline berdi, göreni mana ýaman guraw meniň gylyjym diýip diýer-de. Garaň, wagtyky Hazreti Abu Basir razyýallahu taala bul gylyjy aldy, eline alandan soň wagt bermän gylyjyň eýesiniň gerdenine saldy. Wa bir gylyçda onuň gerdenine kat edip, ony şo ýerde katl etdi. Wa buýanky hem diwaryny urjak pillasynda bul gaçdy. Hazreti Abu Basir razyýallahu taala kowalady. Bil ahyra şul halatda bular wapas Medine-i Munawwara geldi. Ýaňky Maktulyň hemdiwaly Pygamberlerimiziň ýanyna çapalap bardy Mesjidi Nebewiga. Baryp aýtdy ki, Eý Muhammet! Maňa nejat berginiň! Maňa pena berginiň! Men eger pena bermeseň katyl bolýaryn diýdi. Allahu Ekber diýip awazy belent. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Özä munuň reň gany uçupdyr, bir gep bolupdyr diýdi uzakdan çapalap gelýän ugruna sahabalar aýtdy. Soň gelip bul bö diýenden soň, yzyndan Hazreti Abu Basir razyýallahu taala anhu çapalak geldi. Gylyçlaryndan gan damyp durdy. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz ahddan halas bolduňyz. Siz ahdyňyza wefa etdiňiz. Indi Allah Taala maňa nusrat u fatah nesip etdi. Maňa munuň gylyjyny nesip etdi. Men munuň gylyjy bilen özüm munuň hemdiwarynyň gerdenini gyrkdym. Indi maňa ijaza beriň, muny hem katl edeýin diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Seniň eneň heläk bolsun, sen-a-ha, sen-a-ha urşuň oduny tutaşdyrjak ekeniň ýanyňda hem diwalyň bolsa diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy belent. A, Weýlun li ummika, seniň eneňe helaketlik bolsun, sen-a-ha bir bagaýrat adam ekeniň, urşuň oduny tutaşdyrjak ekeniň ýanyňda eger bir nefer, iki nefer hem diwalyň bolasa, diýip pygamberlerimiz şö diýdiler. Soň pygamberlerimiz ony katl edere ijaza bermedi, Subhanallah diýiň we awazy beren. Ony katl edere ijaza bermedi we Abu Basyry teslimem almady. Näme üçin ki teslim alsa, kafirler dawa etjekdi ki Muhammet sulh şikenlik etdi. Muhammet ahd şikenlik etdi diýip. Hazreti Abu Basyr razyýallahu taala pygamberlerimiziň gepinden, rawiýesinden aňlady ki muny şübheli teslim almaýar. Ta wagty ki sulhnama halas bolmasa, ta wagty ki tawafyknama Ihtitama ýetmese, teslim almyýa. Şol jähetden pygamberlerimizden ijaza diledi. Men onda sizleriň sulhnamaňyz halas bolynçan ýene bir ýerde özüm zindelik edaryn diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Hazreti Abu Basir razyýallahu taala anhu bularyň özi gylyçlary eline alyp hereket etdiler. Sahili bahr diýen mantyka ki onuň özi mantykaýy Jiddedeti. Şu Jidde diýen mantyka bularynyň özi bardy. Derýanyň gapdalynda, bahryň gapdalynda bir ketdeken ýol bardy. Onuň gapdalynda bir ketdeken jeňňellik bardy. Şol jeňňellikde bularynyň özi şo ýerden bir kepbe gurşap, ýekeje özi şo ýerde Allaha ybadat edip ýatdylar. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Şo ýerde Allaha ybadat edip ýatdylar we habar iberdiler ki, her kim musulman bolsa, Pygamberimiziň ýanyna barsa, olara sulh eden, teslim almyýa, şol jähetden meniň ýanyma gelsin, bizler şu ýerde bir jemaat gurşap, kufryň mukabalasyna şu ýerde istadalyk ederis diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Soň. Birnäçe wagtdan soň başga bir kança nefer jowanlar, bularynyň özi musulman bolup geldiler Hazreti Abu Basyryň ýanyna. Ýene Hazreti Abu Jendel razyýallahu taala anhu ki ol Makamy Hudaýbiýede atasyna teslim bolandy. Ol boşanyp gaçyp geldi. 70 nefer, bazy rowaýatda gelýär ki 300 nefer Hazreti Abu Basyryň gapdalynda şol jeňňelde üýşüp kepbe gurap bular jihad edip ýatdylar. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bilahyra, kafyrlaryň karwanlary öten pillasynda bular gaýtar ýörtüler. Kafyrlary katl et ýörti. Olaryň mallaryny maly ganymat alyp, bularynyň özi güzara et ýörtüler. Kafyrlar bul halaty görüp, ähli Mekgäniň özleri mektupnama ýazyp iberdi paýgamberlerimize ki, Şul neperler bizler tarapdan ten gerek däl sizlere teslim, şulary bizleriň ýolumyzyň üstünden bir alyň diýdi. Ýolumyzyň üstünden alyň şul neperleri! Bizlere hana harap etdi. Bizleriň ne karwan tijaratymyzy barra goýýar, ne gelere goýýar. Indi gaýdyp bizler tarapdan elan ki, her kimiki bizler tarapdan gaçyp barsa bizlere gerek däl, sizlere teslim diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awaza diýiň Subhanallah diýiň. Mana bul kamýaplyk, mana bur fathu nusratdy aziz kowumlar. Bilahyra Şu ýerde 300 nefer bularynyň özi zindelik etýärtiler ta wagty ki Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň mektubnamasy bulara ýetinça galan wakyalary huzurlaryňyzda inşallah aýanda mejlisde beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine, Paýgamberlerimiziň zindeginamalaryna, sahabaýy kiramlaryň gaýrat u şahamatlaryna, Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlaryň syrat u sawanihlaryna eşidip muňa amal edip, öz zindegimizi şoňa mutabyk aýlandyryp, Kuran u hadys u merakiz-i dinilerden difa etmeklige Allah Taala hemmelerimize towfyk u hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain birahmetike ya erhamer rahimin.